39-njy resen dersi Sunan-y Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Haddathana Abdullah ibn Sabbah al-Haşimi haddathana Bedelun Bedel ibn Muhabberin haddathana Harb ibn Meymun al-Ansari Ebu'l Hattab haddathana An-Nadr ibn Enes ibn Malik radıyallahu anhu An ebihi kalet seeltun nebiyye sallallahu aleyhi we sellem. Rawi riwayat etýär, Enes ibn Malik bolsun dädesinden ki men diýe Pygamber Hudaýdan soradym diýe. Tagaza edipdir. Nämen tagaza edipdir? Çünki sahabalaryň ulakan gaýgysy o dünýe bolanlygy derekli. Ýa Resulallah maňa doga et, maňa mal bersin. Maňa maňa menal bersin, maňa magam bersin. Bu zatlar sahabalaryň metde nezerinde bolmapdyr. Umumy olaň gaýgysy kyýamat bolansoň, Seltun Nebiyye sallallahu aleyhi we sellem ey yeşfe'a li yevmel kıyame. Ya Resulallah, ertir kyýamat gün meni şefaat edewer diýip aýtdym diýýär. Pygamberimiz jogap beripdir, Ene fa'ilun. Men bolýar seni şefaat ederin diýipdir. Ondan men soradym diýýär, Ýa Resulallah, fe eyne atlubuk? Men sen nirde gözleýin? Ertir kyýamat boljak. Adam aleyhissalatu vesselamdan ta ahyry noktaýy kyýamat sen hesap et, näçe milliard diýmeli oňa. Allah bilýär. Trillion bolsun hi, Allah bilýär. Nagadar adam boljak Hudaý bilýär. Şol adamlaryň içinde Ýa Resulallah men seni nirden gözlemeli? Men şu adamlaryň içinde men seni näce tapaýyn diýip aýtdy diýen. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, üç däne mekan aýtýar. Utlubni ma tatlubuni ala sir. Awwala ma tatlubuni ala sirat. Awwal başdan meni sirat köprüde göde diýdi. Awwal başdan men şol adamlaryň içinden, şol köpçüliklerde kyýamatda kän-kän mekanlar boljak. Şolaň içinde awwalky men gözlejek ýeriň nire bolsun? Onda Polosyrat bolsun diýdi. Kultu fe in fe in lem alkake. Eger ýa Resulallah men seni Polosyratda tapmasam, onda näme etmek bolar? Onda niräň gözle? Onda fetlubni indel mizan. Onda mizan tereziň ýanyny gözle. Ki şo tada adamlaryň sogabyny, günäsini çekýärler. Men şeýle bolaryn. Kultu fe in lem alkake indel mizan. Ýa Resulallah, eger men seni mizan tereziň ýanynda tapmasam, o tada nir beýle başa niräň gözläýin? Onda kale fetlubni indel hawz. Fe inni la uhtiwa hazi thalatha al mawatin diýipdir. Men eger o taýda bolmasaň, onda meni Howzy Kowser bar, öz howzum diýipdir. Şo taýda meni gözle, men şu üç möwtünden, üç mekandan, üç jaýdan birden birine meni sen taparsyň diýip aýtdy. Otam şu suratynda Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh ýene bab bagladyr, babu ma ja fi şefa'a, şefaatyň hakynda. Ki ertir kyýamat güni muhtelif şefaatlar boljak. Indi ştadaky Ymam Tirmizi rahmetullahi aýtýan şefaaty awwalky şefaat. Pygamber Hudaý aleyhisselam muhtelif adamlar şefaat etjek. Awwalkysy näme? Musulman kafyra hemmesine şamyl bolýar. O nämeden çürim? Hesap-kitap başlamaly. Adam aleyhisselamdan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme adamlar üýşügili geçen jeleselerde geçirildi. Näme? Ve tednu eş-şems. Gün ýakyn geljek. Bir mil, iki mil, Iki kilometr ile dört kilometr bilen gün ýakyndan ýakyn boljak. Her kim öz günäsiniň mygdarynça, biri topugyndan, biri dyzyndan, biri çermeginden, biri ta Pygamberimiz şu alkymyna, eňegine aýtdy diýip, ştak geljek. Her kim öz günäsine görä öz derine çümjek. Şo bir kyn ýagdaýda boljak. Otam şo kyn ýagdaýda bolup durkala, adamlaň heniz hesap-kitaby başlanak. Şo taýda hesap-kitap bolmaklyga tagaza etýärler. Näme diýeli hesap-kitap başlasyn, şoň üçin ştada Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi aýtjak kepini aýdypdyr. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Utiye Resulullah sallallahu aleyhi Utiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilahmin Pygamber Hudaý sallallahu ýanyna bir et getirdi diýe. Etleň içinden Pygamber Hudaý sallam şu goly gawarýarmyş, onda goýnuňky bolsun, ýa geçiňki bolsun. Ferufi'a ileyhi zira'u feakalehu ve kâne yu'cibuhu şondan diýe goly diýe Pygambere garşy uzadypdyrlar. Pygamberimiz goly gawarýardy diýe. Fenehşe minhu nehşeten o hem şony bir dişläp bir Pygamberimiz iýipdir. Summa kâle ene seyyidun nas yevmel kıyame erti kıyamet güni men adamlaň başlygy boljak diýdi. Sufraň başynda-da mutabygy Kur'ana sünnet keplemeklik gerek. Indi Pygamber o-da dişläpdir. Dişläpdi nämedi kepläpdi. O sufraň başynda beter kepläp takyrdap durmaly dä. O kimiň tertibi diýe? O mesihiliň tertibi diýe. Äslen keplemän iýmeklik ýehudiliň tertibi diýe. Orta miýana. Sufraň başynda keplemeklik Pygamber Hudaýyň öz tertipleriniň biri. Sahabalar bilen kepleşipdir sufraň arasynda. Onsoň oglanlara, zatlara edep-terbiýetden üçin hop awunjaklar sen kän kepleme diýseň diýersiň, emma sufraň arasynda kepleşip oturmaly. O kepleşilende gawy zatlardan keplemeli. Bir işdäňi tutjak zatlardan Hamana bir bihut zatlardan keplemeli, gawy zatlardan keplemeli. Pygamber Hudaý aleyhisselam şonda şol nahary iýip otyrka, ýa şamyny iýip otyrka, şol öýe gelen tagamy iýip otyrka, aýtdy diýýär ki, Ene seýýidun nasi ýewmel kyýame, ertir kyýamat güni adamlaryň men başlygy boljak diýdi. Hel tedrune lime zâke, bilýäňizmi näporum boljak ki, men şolaryň başlygy boljak? Pygamberimiz şonda ýagdaý aýtýar. Yecma'ullahu nase el-awweline wel-ahirin fi sa'idin wahid. Allah Taala awwal-ahyr Adam aleyhisselamdan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme adamlary bir saf mekanda kişi ýeriň ýüzi bolsun şu taýda üýşürjek diýdi. Geçen jelesede gürrüň geçdi ki, daglar zatlar göçüp hemme zat sap-sap boljak, beýik çökeklik galjak däl. Otam şonda Feýesmi'humud da'i we ýenfudhumul basar we tednu eş-şemse minhum eş-şemsu minhum. Şonda her kim sesini eşitdirjek bolsa eşitdiramaly bir giň meýdan. Gözüň görjek bolsa göramaly. Gün ýakyn getiriljek. Feýeblugun nasi minel gammi wel kerib. Adamlara gaty bir kynçylyklar ýetjek, ýaňky deriler zatlar her kim öz barahym başagaýlyk bolup, ma la ýutikun we la ýetehammelun. Adamlaryň takat edip biljek ýaly kynçylyklar geljek. Jydap bilmejek Kynçylyklar geljek. Feýekulun nasu ba'duhum li ba'din. Ohm adamlar şondan özarasynda gürrüň etmän durjaklar. Näme diýdi, ha näme diýdi? Ala tarawna ma kad balagakum, ala tanduruna men yeşfa'a lekum ila rabb ila rabbikum. Näme biri bizi diläp almarmyka? Biri bize şefaat etmermika? Kim ederka? Şu öz aralarynda şeýle gürrüň edip otyrlar. Feýekulun nasu ba'duhum li ba'din aleýkum bi Ademe. Şondan ba'dylary adamlaryň bir-birine syparyş etdiler diýýär, meşwere beripdirler, ki siz gidiň Adem aleýhissalamyň ýanyna. Adam ataň ýanyna gideýin. Feýetune Ademe. Şonda Adem aleýhissalamyň ýanyna geljekler. Adem aleýhissalama baryp, feýekulune ente ebul beşer. Eý Adam ata, sen ebul beşer sen, ynsanyýetiň atasy sen. Hemme adamlar üýşüp Adem aleýhissalamyň töweregine dolup, şol lähzäni tesewwür et sen. Adem aleýhissalam bir heýkelli adam. Hemme adamlar Adem aleyhisselama garşy, Ýa ente ebul beşer, sen adamlaryň atasy, eý Adam ata, halakakallahu biýedihi, Allah Teala seni öz gudraty bilen ýaratdy, we nefehake fihi min ruhihi, öz deminden saňa de, öz ruhundan saňa ruh berdi, we emerel melaike fesejedu leke, saňa şuparym perişdeleri-de emretdi, şu hemme perişdeler saňa sejde etdiler, saňa şuparym bir makam berdi, işfe lena ila rabbik, ema tera ma nahnu fi, sen öz Rabbyňdan ýagny Hudaýdan bir diläp alsana, Hesap-kitap başlasyn. Sen görýäň-ä biz näme ýagdaýda duranymyzy diýip aýtjaklar diýip. Ela tara ma kad balagana. Sen görüp durň biziň bolup duran ýagdaýymyzy. Feýekulu lahum feýekulu lahum Adamu inne Rabbi kad gazibel ýewm gazaban. Onda Allah Adam aleyhisselam aýtjak diýýär, şeýle şeýle meniň Rabbym Allah şu gün şeýle bir gahara münügdi. Allah Teala şeýle bir gahara münügdi. Şu wada çellim, şuparym Allah Teala'nın gahary gelenak. Mundan beýläk-de şuparym gahary geljek däl diýdi. We inneha we innehu kad nehani aneş-şejere fe asaytu men özüme Allah Taala Rabbym şu bagdan iýme diýdi. Men özüm şoň diýenini etmedim bagdan iýdim. Men şu eden işimiň özi boljak maňa diýdi. Nefsi nefsi men özüm diläp alan adam gerek. Men sizi diläp alyp başarjak ýa diýip olary peş etdi. Idhabu ila gaýri Bar başga biriniň ýanyna gidiň diýipdir. Men başarjak ýa. Idhabu ila Nuhin Baryň, Nuh aleýhissalamyň ýanyna baryň. O näme diýip? Ki şo sizi diläp alsyn Allah Tagaladan hesap-kitap başlamadan çürim. Feýetune Nuhan, şonda adamlar Nuh aleýhissalamyň ýanyna geljekdir. Oňa aýtjaklar şeýle şeýle, feýekulune ýa Nuhu, ente awwalur rusul ila ahlil ard. Eý Nuh, sen awwelin pygamber ki adamlara ýeriň ýüzüne iberildiň. Adam aleýhissalam diýen pygamber ki, Äwwelin pygamber iki sen adamlardan gaçy iberdiň diýen näme? Äwwelin pygamber iki butperestliğini dargatmadan şim gelen pygamber diýip aýtdyk. Ýogsam Adam aleyhisselam pygamber, ondan öňçe Şeýs aleyhisselam da geçigili Nuh aleyhisselamdan. Ondan öňçe pygamberler bar, olaň hemmesi pygamber. Ýöne bu tada adamlaryň diýmekligi ki, ýa Nuh, sen äwwelin pygamber iki ýeriň ýüzüne geldiň, menzur näme? Hä, äwwelin pygamber iki gelip butperestliğini nabud etmeden şim gelen pygamber. Şeýle şeýle. We sen görüp dursuň biziň ýagdaýymyz. We kad semmakallahu abden şekura. Allah Taala saňa abdy şekur diýdi. Şol saňa at berdi. Işfe lena ila rabbik. Şeýle şeýle bir diläp alsaň, otam o da aýtjak diýe şeýle şeýle. Allah Taala şu gün şeýle bir gahara münügli, beter güýçli gahar, şu wada çenli şeýle gahar gelenak. Mundan da mundan soňra şol gahar geljekkä. O diýdi, men awwal ýeriň ýüzünde maňa Hudaý Taala makbul doga beripdi. Bir doga etseň, şon Her bir pygambaryň. Inne likulli nebiyin da'wetun mustajabe. Her bir pygamberiň bir kabul edilýän dogasy bar diýýär. Oşa men bir dogamy dünýede etdim, öz gowumyň äleyhine etdim. Indi meň ýüzüm ýok Hudaý Tagaladan dilemeden. Näme diýeli onda? Onda gidiň izhebu ila gaýri, baryň Ybraýym aleýhissalamyň ýanyna. Feýetune Ibrahim. Şonda adamlar dolanyşyp, dolanyşyp Ybraýym nirde? Ybraýym aleýhissalam şondan baryp Ybraýym aleýhissalam ýanyna barýardy. Ybraýym aleýhissalam aýtýarlar ki, ente nebiýullah we haliluhu min ahlil ard. Eý Ibrahim sen Allanyň pygamberi, Allanyň halili, dosty ýeriň ýüzünde. Feşfa lena ila rabbik. Sen öz Hudaýyňdan bizi diläp alsana. Şu forum bize şefaat etsene. Ki hesap kitap başlasyn. Imanly adamlar nämesin? Imanly adamlar şefaat bolsun-da jennete girsinler. Bidun hesap girjek adamlar bar. Şonda Ibrahim aleyhisselam da ýaňky aýdylan kefi aýtjak. Ki şeýle şeýle bu meniň Rabbim Allah şeýle bir gahara münügdi. Şu wada çenli şu forum gahara münenak. Geljekde-de şu forum gahara münüljek däl. Ýöne diýdi, we inni kad şu forum men awal bir üç tane eden işim bar diýdi. Şu üç däne eden işiňe maňa boljak. O eden işler näme? Ol günäh däl, ýöne bir bir kefin biraz Ibrahim aleyhisselam kefin bir beýlek öwren ýeri bar. Wagty ki ýaňky sizde beder bolup botperestler botperestligiň jeşninde de meýdana çykanlarynda Ibrahim aleyhisselam niýet edipdir şu botlary dargatmadan çüreyim. Oňam şonda şeýle şeýle sen biz bilen gitmeýäňmi diýenlerinde fekale inni sakim men meriz diýip aýtdy diýýär. Men şo tada bir forum kefini ýani meriz ýani men siziň bolup berşiňizden siziň pikirleriňizden şu galat karyňyzdan men özüme meriz adama döndüm diýen bir kep zahyran ýalan ýalak bolýar-da. Men şo tada men men bir forum ýalan allan ýalak boldum. Men meriz diýip aýtdym hany kem meriz diýdim. Şo tada men dost dogrujan aýtmadym. Bu bir kep. Ikilenjiden wagty men botlary döwdüm. Zat etdim, bular kim döwdi diýip aýdanda, men döwdüm diýmedim. Öňünçä hada kebirum hada faal, şu nälekem şu ulukan, ulukan döwendir-da. Şundan soraň diýip diýä, öňünçä men oňa el uzatdym. Öňünçä oň adyny çekdim. Şo-da men beter kän bir söýgüli işim dädi. Üçlenjiden-de wagtyky Bibi Sarany zalym patyşa şo tada her bir suratly, hupsurat zenanany görende, özüne nauzubilla barahim ýakynladarmyşdyk. Şonda Ybraýym aleyhisselam Şoňa bara hem bir forum şoň elden nejat tapjak bolup, zenanyndan soranda bu kim diýlende bu aýal doganym diýipdir. Dini aýal dogan men zormuşdyk. Men şo tada-da bir dost dogruja hem kefe aýda bilmedim. Bu menden gyn diýip diýe. Men özüm bir diläp alan adam gerek. Baryň başga biriniň ýanyna baryň. Musa aleyhisselam ýanyna barýardy. Onda şeýle şeýle sen Allanyň pygambary, sen Allah sen pygamber etdi, sen bilen kepleşdi. Şu forum sen arzyň arz halyň aýtsaň, Onda şeýle şeýle Musa aleyhisselam aýtjak diýýär, Ve inni kad kataltu nefsen lem u'mer bi katliha. Men bir adam urup öldürdim men öz biri wagtynda diýipdir. Bir gün şotada iki nefer uruşýar. Biri Musa aleyhisselamyň kowmundan, biri de ýaňky Ferownilerden. Şonda Musa aleyhisselam ara düşüp, ýaňky bir ýumruk urupdyr, o da ajal ýetip ölüpdir. Men şu tada öldürmelilerini öldürdim. Meň öz günüm özüme diýipdir. Bar başga biriniň ýanyna. Şondan gitýärler kimiň ýanyna? Isa aleyhisselamyň ýanyna. Isa aleyhisselam aýtýarlar şeýle şeýle sen Allanyň pygamberi, Allanyň kelimesi, elkaha ila Meryeme we ruhun min sen ruhullah sen. Şu forum sen bir enesiz, bagyşla atasyz dünýä gelen. Şeýle şeýle we kellemten nase fil mehd sen adamlar bilen Gundakda kepleşdiň. Şeýle-şeýle sen Hudaýdan biz diläp alsaň, biz şefagat etseň, o-da şu öňki pygamberleriň aýdan ýalak aýtjak. Ýöne Isa aleyhisselam men palan etdim diýip aýtjak diýýär. Ýöne diýip aýtjak diýýär, Izhebu ila gaýri. Menden başga biriniň ýanyna gidiň. Kimiň ýanyna? Izhebu ila Muhammedin sallallahu aleyhi we sellem. Feýetuna Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Şonda şol alem mehşerdäki insanlar hemmesi pygamber Hudaý ýanyna geljekler. Onda aýtjaklar şeýle-şeýle, Ýa Muhammedu, aleýhissalatu wesselam, ente Resulullah we hatemul enbiýa we gufire leke ma tekaddeme min zenbik we ma teahhar. Ýa Resulullah, sen Allanyň pygamberi, sen soňky pygamber. Sen Allah Taala seň awwal-ahyr günäňi geçigdi. Şeýle-şeýle sen bize şefaat etseň. Şonda Pygamber Hudaý aýtjak şeýle-şeýle, Fentaliku, men şondan ýola düşjek diýýär. Baryp diýýär, arşyň aşagyna sežde edip, Allah tebarek we taala şonda maňa dilime bir kepler aljak. Bir kepler saljak, şeýlemem bir Allatagalany öwjek şo tada, sejde halatynda, şe şu wagta çenlim hiç bir kim şoparym öwülmäpdir. Şoparym ýagny Allatagalany öwmedik ýagdaýynda Hudaý tebarek we taala pygamberimiň diline kepler saljak. Soram Alla tarapdan elam boljak ki, ýa Muhammedo, irfa ra'sak, eý ýa Muhammed, başyňy galdyr. Sen dile, saňa beriljek, şefaat et, sen şefaat ediljek. Şonda başym galdyryp, men ýa Rabbi, ummatym, ummatym, ummatym diýip diýä, Allahdan şona ummatym dilejekdir. Şonda Allah tarapyndan elan boljak şeýle, Udhul min ummetike men la hasabe hisabe aleyhi minel babil eymen min ebwabil jenne. Pygamber aleyhisselam ummatyndan birsi adamlar boljak ki hesap kitapsyz jennete girjek. Şonda jennetiň sag gapysyndan şolar jennete sal diýip, ştada olar bara hem näme boljak? Jennete bidun hesap kitap girjekler. Ondan soňra şu suratynda bolupdy bara hem başky adamlaryň-da hesap kitaby soňra näme etjek? Başlap urjak yzyndan. Bidun hesap kitapda jennete girjek köpden köp adamlar boljak. Pygamberimiz aýdypdyr, Wellezî nefsî biyedihi innemâ beynel misra'ayn Jennetiň iki däne çarçuwynyň gapylary bardyr, şu gapynyň çarçuwy bar. Şu çarçuwynyň arasy ulakanlygy, jennetiň gapylarynyň işikleriniň ulakanlygy min mesari'il jenne kema beyne Mekkete we Hijr. Mekke bilen Hijr başga bir ýurduň bar ahim bir şähri, şu bir ýa Bosra diýýär mana şu Mekke bilen Marahyň Kufa şu wakalarda bar. Şu tazy şu gadar ulakan gapy boljak diýipdir. Ýani arada şu jür ulakan sekiz däne gapy boljak jennetiň her gaýsynyň ulakanlygy iki däne işigi şu form ulakan gapy boljak diýipdir. Umyt edýän Hudaý tebarek we taala bizlerde şol bir adamlardan aýlandyrsyn ki biduni hesaby kitap inşallah taala näme jennete girmek olsun. Allah temizem towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.